Hürmet Prezidenti bilen Raýat Aviantsyny ösdürmek barada amala aşyrylan iş şertini ýurdumyzyň ulag toplumynyň ösüşündäki sekleýär. Bu warda <laughs> Türkmen Howa ýollary agentligi tarapdan geçilen hoşşatlyk masraflaryna aýratyn bellinildi. Çyksa denler düzüminiň ösdürmegi üçin ýergin siz alada diýen hürmet Prezidenti bilen alkustullary aýtdylar. Halkara ulunglaryna laýyk gelýän howa minderleriniň guralmagy, ýetäde usullaryň satyn alynmagy, ýurdumyzyň äkli-uğurlardaky ösüşleriniň öz görüşi beýanlary. Türkmenistan'ın geografik taýdan amatly ýerleşmegi, onuň Ýewraziýanyň ýeren möhüm ulag ýetgeşir çatyry hökümini näki barha artýan ornuny şertindirýä. Bizim döwletimiz bu ulagymda bar olun uluk quwwatyny dogry durmuşa geçirmäge çalyşmak bilen, ulagyň ähli görnüşlerini maddi enjamlaýan binýadynyň toplumlaryndaky urwaplaşdyrylmagyna gönükdirilen milli maqsatlar amala Yergilin naysik, Boeing 777-300R kısimli tezi yol olchi uchori Turkmenistanin prezidentinin deyisli kararini layiklikti Amerikan Birlashin statlarinin duniya meshkur Boeing kampaniyasi bilen baglashilin shertnami esasini yordimidin satinaliyan sheyli kısimli kiyadirki zaman iki uchorinin ikinji sari. Masada qatnajilari dizimin usirilmi uchini ixlasi ishejek tiklirini naninardilarim.